Hemmäňize salam ertiriňiz haýyrly bolsun gowumy ýagdaýlaňyz akylym bu gün biz nesip bolsa Mara tarap gidýäs ojagaz gyz bilen häzir jaňlaşjak inşallah ýöne bu gün gijiräk ugraýanymyz üçin bu gün göni baryp bilmerin onam köp wideo çek diýipsiňiz o gyz rugsat bersä çekerin rugsat bermesede gynansagam çekip bilmerin sebäbini aýtsam Halamaz bir belki belki isleýän däldir wideo çekilmek. Ýöne men onda myhman bolup barýan otag. Şoň üçinem islese çeker, islemese diýşim ýaly gaty görüşmek ýok, çekip bilemok. Ýöne şu wagt jaňlaşjak häzir. Diýşim ýaly birazjyk gijiräk gitjek. Ondan soň ertir gowy edip neme ederis. O taýda garyndaşlarymyz zadymyz bar, şo taýda gitjek. Şolar ýaly häzir Aýmelek ejemlerde kupalnik zat getir diýdi. Agşam basseýka gitjek bolýarlar. Ejem ýagly çörek getirip ber diýdi. Şol zatlaryny äkideýin. Ondan gelipjikge eşiklerimizi alyp ýöräris. Ondan Maryda şeýle bir kän adam, şeýle bir kän adam bize myhman bolaý, bize geläý, bize biz bilenem ot diýip şeýdip haranşaý ýaly zat diýip ýazan şeýle kän adam bar. Wah göwnüm isleýär hemmäňiz bilen gujaklaşmak. Ýöne iki günjük barýan. Hemä öz bir işim bar. Gowy iş. Hemem şojagaz gyz bilen oturjak, gürleşjek. Garaz şolar ýalak. Ýüregim bir hili birden urýala erbet erbet bolup şolar ýaly akylym hemmäňize aktiw bolmagyňyzy haýyşt edýän sebäbi kofe barla sebäbi o zat Belki paýlaşdyrar özem tiktoga çykýara. Ýadyňyza düşdi dämi şojagaz gyz şolaň öýüne barýas nesip bolsa. Sarma kitip berjek öz elim bilen hemem öz süýjüje bişiren naharlaryndan iýmäne barýan. Allam nesip etse. Şolar ýaly men çykaýyn ejemlere tarap habarlaşarys. Eje. Aý men seni soraýarlar gyzym eliňi galdyr. Men Maral salamlaş dagy. Eliň galdyr bolýa. Diý salamlaş da gowmysyňyz meni soraýarlar diý soraýan ekeniňiz diý ejemden diý. Men enemlerde diý. Diýdä. Men ene men sen diýdiň a. Ha şeýdemi. Ýene salamlaş a. Salam diý. Gowmysyňyz diý. Enem ýanyna bolýan. Şu çagam agzy salamlyja gowja dagy şu Aýmelek laga. Agzy salamlyja dagy şu çagamy Gara Gadyr dagy birini görýä welin eje. Dogry bildirýär. Çagam gaty mähriban bir hili. Gülümsarak Gülennamjyň ýüregine zat ýok görgüli. Gülennam. Eje beý diýme instagramda daça şeý diýýän hamala kiçikä beýdip ulanmadyk ýaly olar. Waý trawma goýýaňyz çagalarda diýýär türk kinony kän görüp köpüsi. Tramwa goýýaňyz diýýär. Tramwa näme diýer? Türkmenlerde bu. Golem ulanypdyr gyz bul ýöne. Eje. Sen kodyny bilýäňmi? Kody bar a? Eje maňa şeýle bir Nätse? Wideony. Şu 70 kilo barmy haşy? Eje akpaýyň şi. Eje akpaýyň bäbeginiň dişi. Akpaý gel. Akpaýyň bäbeginiň dişi. Tut çaýyňa daway bol. Akma ýör. Ýa nahar ber nahar. Nahar berseň gitme. Ha. Dur. Ýa adam görse edýän şey. Ýat görse ýanyna turýar. Men ýat görýäňmi sen? Köpeğim ben istediğimi yaparım. Allah Allah. Ýöre. Otur. Git. Aý men ýürege düşdüň aý gürläp gürläp. Ya sana ne? Seredäýdä. Eje. Ulamda bulaňda ne bir çalaja ne şeýleräk etýärsiň bir zat diýýärsiň. Ony ýaly. Ýok, suw içip oturan adama degme eje. Degme suw içip otyr görgüli. Ýylanam degmeýär. Näme näme Aýmeli? Yanlış. Aýt aýt täzeden suw içip oturan adama. Adamlara topulmana düşdüňmi? Bolsana. Etse hiç kime hiç zat diýenok-a şu ha. Ýöne ysgaýa, ysgaýda meni bir hili tanyş gördi. Aýmelek bir aýagyňa seredäý-dä, Aýmelek. Aýmelek. Aýa çykar gyzym ony. Bajym, bajym bilen kam nämä barýas, Mara barýas. Nesip bolsa, şo gyzjagazyň öýüne ýöne ertir otap baryp, bu gün dynç alaly, bir genjemlerde ýatyp dynç alarys. Ertirem nesip bolsa. Seň genjeňdir ýöne meň gudam. Ertirem nesip bolsa o zat ederis. O-da o gyzyň ýanyna bararys. Nesip bolsa, diýşime rugsat berse, kamerada paýlaşarys. Rugsat bermese, paýlaşmarys. Güläşine betinden gaty owjak geýipdir. Ine ýürejik. Ýany bilenem krem sabunam alyp gidýär. Benzin pulym, benzin pulym bolsun. Oba, aňsatmy? Ýeri. Alýarmy şony? Alýan, alýan. Alýan. Şuny almalymy? Alýan. Görýäň dämi, guda? Giýew, ýeke giýewdir, alman göräý-dä gyzymy. Alma-da göräý. Ýylan aljakmy diýdi. Dogryňy aýt-a. Bilýän, sen soramok. Gelnim, gel-e. Salamlaş. Salamlaş. Haýda tertipliräk bol, aldyrajak bolsaň özüňi. Gelnim. Olam bolşy. Günaýdyn, ertiriňiz haýyrly bolsun. Zat paýlaş, zat paýlaş, dur ahylym şu wagt özüme gelip durşum. Turdum, ýagny allergiýam gozgap otyr, ýene bärik geldim welin. Häzir nesip bolsa bu gün aktiw bolar men storisimde galyň. O gyz bilen gürleşdim-de, gelýänimizi bilýär-de. Wideo çekeýin, çekmäýin diýip soramandyr. Bärsi biziň genjemleň oýy. Meselem, pylan ejemiň, meň bir pylan ejem Mara çykdy, şoň gelinleriniň oýy bärsi. Köp sorapsyňyz, nähili garyndaşyňyz bolýar diýip. Meň kakamlar sekiz çaga. Dört gyz, dört oglan. Şo dört gyzyň birem Mara çykan. Onuň Maryda-da oglunyň oglunyň öýünde şu wagt biz garaz gowy düşündirdim. Şolar ýaly bu gün aktiw bolan akym hemme zady paýlaşar nesip bolsa meni yzarlap duruň inşallah. O gül ýaly aýlança. Neme genjem. Ene güler ýüzüň gülsün. Gowy görýän bizi genjem. Bizde näçe ýyl ýaşadyň aýna genje? Alty ýyl-a bizde boldy. Bizde ýaşadylar. Bil ulanlykda. Hawa. Hakyky. Dildaryň. Dildar tanamasa-da. Hawa, bizem öz jigilerimiz ýaly gördük çagalaryny. Gülälek. Biraz. Hawa gelýäs biz. Göni gelýär. Batyrma zat dagy bişirseň beýdip. Güläş. Jana. Jana şuňa bloger bolmaý diýip ýalbardym-a. Bolup indi diňe şeýdip. Tokar otyryn aga indi bloggerçilik edemok-a. Syzyr şuny görgülini. Biraz işlerimiz bar, soňam nesip bolsa. Ogşaýyn seni. Soňam nesip bolsa, o gyzjagazyň ýanyna bäşe alta nesip bolsa bararys. Biraz işlerim bar. Saçym bir hili boldumy? Owadan boldumy Dida? Aslyň owadan bolsa näme edeň bilen? Aýda Didar, waý, gyz gaçma Didar. Owadan bolupdyr, owadan bolmandyr. Bolanokmy? Ýok, erbet däl, gül ýaly. Gyý, beýtmä Didar, güllüň bolyn. Hany gel. Şaň owadan bolduň, maýna gelse. Şeýdip gel, şeýdip gel. Owadan bolýaň, uly gyzlara meňzeýäň. Meh, gel bärik. Gel bärik. Gel. Aşdara gül demedim soň utandy. Onu diýdim. Şuny bereýin. Diýip bundan. Genjemiň darajygyň logosyny etdi. Original şeýle gelýärmikä? Dokuz gel, dokuz gel bärik, ýykylja bol, gel. Gel Didar. Gowy görmediňizmi? Şunuň naharyny goýupdyrlar. Diňe şony iýipdir. Janyňyza sag boluň. Döwletiňiz artsyn. Ine men satýan gynandym şu. Taňry ýalkasyn. Bolýar. Sag boluň. Taňry ýalkasyn. Ejem. Eje. Ha gülen Taňry ýalkasyn. Taňry ýalkasyn. Sag boluň. Bize iş bollukda garaşdyryp. Salam gülüm. Gowmy ýagdaýlar saňa döneýin. Gel geljek diýdim geler. Salam. Gowmy ýagdaýlar salam. Gowmy ýagdaýlar. Gowmy ýagdaýlar. Geldim. Wideo-da çekäý diýip rugsat berdiler. Getir Didar, getir akyl. Sarmagam getirendirin. Hemme sarma kitde sarma kit äkitdim akeldim akylym. Saňa-da köp salam aýt diýdiler. Men salamyňyzam ýetirendim. Açyrak aýagy zaten çygyşyberýär-de, bolmasa bar-a, tüweleme hemme.